Ýöne bular düşünüp bilen al. Nerden aldylar bu pulu? Kim bular sponsorluk ediýär? 10 000 san maýkan çykardylar diýe ene şular ýaşam. 10 000 san maýka çykarly. Nerden aldy? Olar hasaplap görýärler-de munça pul nerden aldy bular? Kim berdi? Halktan geldi. Futbol konama men bilip duruşum ýaly Türkiýedeki oğlanlar gyzlar men tarapdarlarymyn. Siz diňe nusxasyny berdiňiz YouTube'da. Her kim özü 40 TL, 50 TL özleri peçat edip diyor o foto studiyolardan. Men Yaşul'nun hasabyny 200 TL olarak atardım. Dolar öğrende şu vakti 28 dolar olýardy şol. Ol ol sizin ağızda olup gürleyen 24 dolarınızdan. Men size hazır o kap aytıp berin, kalsın bir mulu. Yemede Türkmenistanlılara kömek fondu. 6. iyul'la, şu yılın 6. iyul'una geçen ayda 80-25-31 kese çizip 31-91 registrasyon nomer bilen Şweýçýanyň Gävle şäherine şu gurumy hasaba alındy. Neme bolsun hep biz şunu Şweýçýada gurduk. Hani pul nerede? Hani milletin pulu? Mende pul yok. Kömek etmek için fondaşlyk ýörüýdi. Eger de hakyky kömek edesiňiz gelse, şu videonun aşağına bizim fondumuzun şotlary bardyr. Şoňa geçirilersiňiz.